Assalamu alaikum hormatly adamlar. Qarashlar, vaqti taraf yurdumuz vaqti tayyorliklar va xabarlarni tanishtirgan Watan Habarlary gepleşmede başlayaz. Şuun hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhamedov Azerbaycan Respublikasynyň döwlet nevit kompaniýasynyň ýolbaşçysy Rowna Abdullayew kabul etdi. Ýerbilen hormatly prezidentimiz Serdar Kabulxanasyna geldi. Döwlet başçylygynda berdi Azerbaycan Respublikasynyň döwlet nevit kompaniýasynyň ýolbaşçysy Rowna Abdullayew kabul etdi. Mehmana duşmagy döredlen mümkinçiligi üçin hoşarlyk bildirip, Prezident Ilham Aliýewiň aýdan hoşnýetli arzuwlaryny we Azerbaycan tarapynyň ähli ular boýunça däp bolan gatnaşyklary ýygyderli ösürmäge bolan gyzyklanmalaryny beýan edýän sözlerini hormatly prezidentimize getirdi. Hormatly prezidentimiz Azerbayjanyň prezidentine özüniň mehirli sözlerini aýdyp, Türkmen Azerbayjan gatnaşyklarynyň hoşnýetli goňşulyk ýörelgilerini, onuň köp asyrlyk dostlyk däplerini, iki halky baglaşdyrýan taryhy we medeni umumlygy esaslanýanyny beledi. Birek-birege bolan ananşmagyň we özara düşünişmegiň ýokary derejesi, şeýle hem sebit we ähli gün tertibiniň möhüm meseleleri boýunça çemeleşmeleriň ýakynlygy, iki ýurdun netijeli hyzmatdaşlygyny mundan meýläkde ösdürmek üçin ygtybarly binýat bolup durýar. İşin we netijeli ýagdaýda geçen duşuň dowamyna Turkmenistanyň hem de Azerbayjanyň äger türlü ykdysady, energetik we ulug logistika kuwaty ýedigi, munyň bolsa möhüm pudoklardaky netijeli gatnaşyklary ösdürmek üçin äger türlü mümkinçilikleri açýanyny bellenildi. Şunun bilen baglanykda neft gas ýanagatyna gatnaşyklaryň geljegi we bu gurda bilelikdäki taslamary ýerine getirmek boýunça pikir alşmalar boldy. Şeýle hem Hadar deňiziniň dostlyk ýatagyna uglevodorod serişlerini gözlemek, işläp taýýarlamak we özleşdirmek bilen baglanşykly meseleler ara alyp maslahatlaşyldy. Şunu şu ýylyň ýanwar aýyna gol çekilen Turkmenistan hökümeti bilen Azerbaycan Respublikasynyň hökümetiniň arasynda deňiz käni bilen baglanşykly meseleler boýunça ýöwara düşünmek hakyndaky ähtnamanyň ähmiýeti bellenildi. Häzirki döwürde şu resmi namanyň çäklaryny degişi iki taraplaryň ulaşyk işlenip taýýarlanýar. Bu tarihi resmi nama gol çekilmegi Hadar deňizinde energetika babatda Türkmen Azerbayjan gatnaşyklaryny berkitmek we ösürmek nukdaý nazaryndan ähmiýetli waka urly. Mundan başga bilelikdäki iş üçin äger türlü mümkinçilikler açylýar. Hemde bu sebäpde ulak möhletlerin esasy iri daşa ýurtmaýalary çekmek üçin goşmaça şertler döredilýär. Neft gas pudogyna ýöňdebarjy tejribeleri, ýokary tehnologiýalar we almyň hemde TNK-nyň iň soňky gazananlaryny ornaşdyrmak meselelerine uly üns berýän ýurdumyz daşary ýurtlaryň ýöňdebarjy kompaniýalary bilen ýöwara bähbidi gatnaşyklar üçin hemişe açykdyr diýip döwlet başlarymyz belledi. Azerbayjanyň döwlet neft kompaniýasynyň ýolbaşçysy öz gedeginde Turkmenistanyň neft gas pudogynyň ýokary depkinlerde ösýänligini, bu gurda giňmeçörli taslamalaryň durmuşa geçirilýänini belledi. Bu bolsa iki ýurdun hünärmenleriniň bilelikdäki işiniň netijeli häýreti iyi bolmak üçin oňun binýat bolup hyzmat edýär. Duşuň ahyryna hormatly prezidentimiz we Azerbayjanyň döwlet neft kompaniýasynyň başçylygy birek-birege hoşnýetli arzuwlar aýdyp, Türkmen we Azerbayjan halklarynyň arasyndaky gadymdan gelýän dost dogonlyk gatnaşyklarynyň berkitiljekdigine, diň hukukly we özara bähbidi esasy ýola goýulan hyzmatdaşlygyň mundan meýläkde sadaşly ösdürjekdigine anan bildirdiler. Duşuk tamamlanandan soň hormatly prezidentimiz birden ugrady. Azerbayjanyň döwlet neft kompaniýasynyň ýolbaşçysy Habar bilen bolan söhbetdeşikde şeýle diýdi. Biziň Turkmenistanyň çuňur hormatlanýan prezidenti bilen ürän netijeli duşumyz boldy. Men dogonlyk ýurdun sadaşly ösýänligine şadlygym bellemek isleýän. Turkmenistanyň we onuň paýtagty Aşgabatyň barga özgürýänligine ýene bir ýola göz ýetirdim. Hormatly prezident bilen neft we gaz guruby boýunça Türkmen kompaniýalary bilen hyzmatdaşlygyň ösdürilýäni barada gurrun etdik. Turkmenistanyň neft gaz pudogy sadaşly ösdürilýär we bu gurda ähmiýetli taslamalar durmuşa geçirilýär. Şunun bilen baglykda Azerbayjanyň we Türkmenistanyň neft gaz hünärmenleriniň bilelikde äger türlü işleri bitirjekdiklerine, neftiň we gazyň çykaryşyny artdyrmak, pudogy ösdürmek boýunça taslamalaryň üstünlikli ýerine getirijekdigine anan bildirýän. Bilelikdäki taslamalar, täze teklipler bilen baglanşykly bir näçe meseleleri ara alyp maslahatlaşdyk. Men hormatly prezidenti duşuň başyna iki taraplaryň gatnaşyklary ösdürmäge ýardam berjek maslahatlary we teklipleri üçin tüýs ýürekden hoşarlyk bildirdim. Şol başlangyçlaryň ähmiýeti boljakdygyna berk inanýan. Sag bolun. Göni video ara gatnaşyk arkaly hyzmatdaşlyk boýunça Türkmen Hytaý Komitetynyň howpsuzlyk ulgamyna hyzmatdaşlyk boýunça kiçik komitetynyň 7-nji mejlisi geçirildi.
Turkmenistan'ın ve Xitay Halk Respublikasynyň wekilletleri howpsuzlyk boýunça hyzmatdaşlygyň kädirki ýagdaýyny ara alyp maslahatlaşdylar we özara hereketleriň geljekki ugurlaryny beýan etdiler. Taraplar kisi komitetiň soňky mezgitinden bäri alınıp baralan işleň netijelerini teretdiler. Şeýle-de wekilletleriň agdalarynyň iki döwletiň hukuk goraýjy idaralarynyň wekilleriniň hatawatlary diňlendi. Tebit howpsuzlygynyň şol sanyna Owganystanyň ýagdaýlaryň meseleleri ara alınıp maslahatlaşyldy. Tebitde howplara we wehimlere garşy göreşmekde hyzmatdaşlygy giňeltmek ugruna taraplan gyzyklanmalary beýan edildi. Şoň bilen baglykda Türkmenistanyň tebit derejede Birleşen Milletler Guramatynyň terrorçylyga garşy global strategiýasynyň durmuşa geçirilmegine aýratyn üns berýänligi bellendi. Mezgitiň ahyryna taraplar hyzmatdaşlyk boýunça Türkmen-Xitay komitetiniň howpsuzlyk ulgamyna hyzmatdaşlyk boýunça kisi komitetiniň 7-nji mezgitiniň tesgirnamasyna gol çekdiler. Şugun, Leva Polatynyň fara we etrabynyň çägini merjen dänelleri şagylar medendiýen jars merkeziniň açylyş tabarasy boldy. Täze toplumyň döwrwap meýdançasyna bayramçylyk ýagdaýy emele geldi. Joşguly aýdym sallaryň owallary belentden ýanglandy. Leva Polatynyň fara we etrabynyň ýaşaýjylary toý tabaralan şahatlany goşulandyran ajaýyp wakaň şaýady boldylar. Etrap merkezinde ýokary kil ölçeglerine gawat berýän merjen dänelere çağlar din jaş merkezi açylyp ulanmagy berildi. Şahatlyk şowugyna aýdym taýda betlenen dawaral çäre etrabyň ýaşaýjylary, ýaşyl netlen wekilleri, dürlül gönlerde dähmi çekýän bagtyýar raýatlarymyz, Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň deputatlary, dörejilik işgärleri gatnaşdylar. Çağlar din jaş merkeziniň açylyş dawarasyna çykyş edenler arkada prezidentimizin parasatly başçylygyna bede wagtly ösüşleri betlenýän eşretli zamanamyzda ýurdumyzyň rowşan geljegi bolan körpü nesil döwletimiz tarapyndan uly aladalar bilen gurşulyp alınıp, olaň hemme taraplaryň kämil, ilmli, bilimli, giň dünýä garaýşly, sagdyn raýatlar bolup ýetişmekleri üçin ýurdumyzda giň möçerli işleň alınıp barylýan anlatdylar. Häzirki zaman çağlar baglary, giň hem ýagty ak mektepler, ähli amatlykları döredilen çağlar sağaldaş din jaş merkezleri, sport mektepleri hemde köp orly sport toplumlary, bir kemsiz enjamlaşdyrylan bilim ojaklary, ýokary okuw mektepleri bugünkü güni ýaşlarymyzyň hyzmatyna açylyş tawarasyna gatnaşýan merjen däneleri çağlar din jaş merkezi milli liderimiziň körpü liwaplary beren ajaýyp bayramçylyk sowgady boldy. Munyň özü mukaddes garaşdyrylmydan şanly 30 ýyllaryň ullan bellenilýän Turkmenistan parahatçylygyň ýanaşmagyň watany ýylyna Leva polatyna geçirilýän medeniýet hepdiliniň dawarasyny hasam artdyryp, kalplara şahatlyk şowguny betleýär. Şeýle bolan soň dawara gatnaşanlar arkada prezidentimize hoşarlyk sözlerini beýan etdiler. Ýatdan çykmajak dawaraly pursatlar körpe nesliniň ýerini ýetirmegine aýdymdyr sadyň hoş owazyna ulaşdy. Şirin mukamly aýdymlarda bagtyar çağlyk arkada prezidentimiziň körpe nesil hakyny edýän taýsir taýlary awadan hem eşretli durmuşymyz, ülkemiziň tebigat gözellikleri belen teňlerde wasp edildi. Sonra dawara gatnaşyjylar bagtyar çağajyklary bilen bilelikde din jaş merkezi bilen ýakyndan tanışmagy uly mümkinçilik aldylar. 1,5 hektar meýdany bolan toplumda ösüp gelýän ýaş nesilleň dolu derejeli din jalmaklary wagtlaryny peýdaly geçirmekleri we saglyklaryny berkitmekleri üçin ähli zerur şertler döredildi. Çağlar din jaş toplumuna Türkmenabadyň demir beton önümleri kärhanasynyň buýrumasy esasynda Jemşidiň jamy hususy kärhanasynyň guruluşçylary bina etdiler. Bu toplumyň binagerlik keşfi öz bolşly görnüşi edir. Ma'lum bolşýar ul adamlar we çağlar işçiň din jaş sport bilen meşgullanmak enliklerini ösürmäge uly gyzyklanma bildirýärler. Şeýlelikde bu ýerde boş wagtyňa gyzykly hemde peýdaly geçirmek üçin ähli zerur mümkinçilikler bar. Ýanyşyk ýerleri göwnejäj awadanlaşdyrylan, gök zoloklar döredilen merkeze attraksionlaryň uniwersi, oýun enjamlar zaly, 46 orunlyk çaýhana we 2 söwda dükany bar. Bu ýerde belent baglaň saýesinde goýulan amatly oturguçlar bir gelýänler din jalşyny öpçün eder. Toplumyň çägini edare ediş binasy bolup, onu işgärliň netijeli iş üçin ähli zerur şertler döredildi. Inženýerçilik we ara gatnaşyk ulgamy, suw, elektrik geçirçiler, gaz öpçünçiligi ýola goýuldy. Onuň ışıklanýar ulgamy täze merkeziň aşamky görünüşlerini hasam gözelleşdirýär. Şeýlekem bu ýerde awtodrolga gözüňe tutuldy. Bagtyar çağlaň şahatlygy, joşgunlyk ulkulary, arkada prezidentimiziň bagtyar geljegimiz bolan ýaş nesilleň hemme taraplaryň ösüşini, sagdynlygyny we awadançylygyny gönükdirilen döwlet siýasatiniň rowaçlyklary betlenýänini aňlady.
Liverpool aýatynyň ýaşaja gaýdymçylarynyň, tansçylarynyň we sadanlarynyň bilelikdäki bayramçylyk konserti Çağlar Medeniyet Jaş Merkeziniň açylış dawratyny jemledi. Bagtyar çağlar özleriniň awadançylygy üçin edilgen hemme tarap bilen zerur taýýarlary hemde watanymyzyň nurany geljegine bolan belin jogapkärçiligi üçin gahrman arkadagymyza tüý sürekden çykýan hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Şeýlede medeniyet hepdelerinin şäherlerini öňatnyjylar watançy şahyr Seýit Nazar Seýdiňiň dogduk owasy bolan halyj etranyň lanma geňişligine garşylandy. Bu ýerde ýurdumyň döredijlik işgäleriniň duşugy hemde Belent Waspyň dilli destan Habarlary Türkmenistan ady bilen şahyryny bayramçylyk şäherlet geçirli. 18-19 asyrlarda ýaşap geçen Seýit Nazar Seýdi türkmen edebiýatynyň nusgawy şahyry, Habarlary Türkmenistan edebi mirasyny dowam edip, äger türlü döredijlik mirasyny galyrdy. Olar esasan liriki, watançylyk we terbiýetçilik ähmiýetli eserlerdir. Ma'lum bolýar serkerde şahyr türkmen halkynyň halk döredijligini düýüp öwrenipdir. Bu şahyryň päk söýgi, türkmen dinarlarynyň gözellik hakyndaky goşuklary aýdyma gurly. Şahyryň gözellik hakyndaky şagyrlary päkidiligiň we padarlygyň nişany bolup, bagşylaryň dilinden düşmän gelýär. Pederlerimiň gahrmançylygyna we senen topragyny, ýadgarlygyň ýanyna hemde gadymy galanyň saklanyp galan ýerleriniň golyny watançy şahyr Seýit Nazar Seýdiňiň goşuklary golly. Meşhur söz saatlarynyň gatnaşmaklaryna geçirilen döredijlik çäretiniň dowamyny Seýdiňiň türkmen topragynyň gözelligini wasp edýän goşky setirleri hemde berhara döwletimiň bagtyarlyk döwrüne mehriman akademiyanyň ýol başlygyny amala asyrlayan beýik işlere başlanan çykyşlardyň neneli. Bir yerde guralan bayramçylyk şähereti Liverpool aýatynyň Seýit Nazar Seýdi adyny döwlet sahly drama teatrynyn artistleri tarapyndan taýýarlanan sahna çykyşlaryny dowam etdi. Şäherletniler milli medeniýetimiziň ösürilmegine, ýurdumyzda özgertmeler durmuşa geçirilmegine iýdigdel üns berýän üçin mehriman akademiyada tüý sürekden hoşaýlyk bildirdiler we bu işleriň özlerini täze dörejilik üstünliklerini uklandyrýan anlatadylar. Şeýlede medeniýet hepdeleriniň şahyryna joşgyndan başlayan Nowatakuni Liverpool aýatynyň Seýit Nazar Seýdi adyny döwlet sahly drama teatrynyň sahnasyna goýulan Gülbilbil operasynyň ilkinji görkezilişi bilen dowam etdi. Asly däwe görä operanyň tanışdyrylyşy Turkmenistanyň giňden belenilýän medeniýet we sungat işgärläriniň hemde Habarlary Türkmenistan şöhret gününe başlandy. Gülbilbil operasy Türkmen halkynyň destançy şahyry Abdullah Şahabynnyň destanynyň esasyna Habarlary adyny milli sahly drama teatryna saklanýardy. Eseriň awtorlary milli opera sunugatynyň däplerine hormat goýmak arkaly oň häzirki zaman tomaşaçylarynyň isleglerine laýyk gelmek ugruna zerur tagallalar etdiler. Durmuşyň möhüm ugurlaryny öz üçin alýan ajaýyp saz eserleri operanyň özüni düzmek bilen süýgüniň we ýaşlygyň kuwwatly güýjüniň finasyna gurulypdyr. Täze opera eserine teatr sahnasyna mahsus bolan mümkinçilikler giňden peýdalanylýar. Sazlaryň utgaşmagy, olaryň milli halk dörejiligine ýakynlygy, meşhur halk heňleri, aýdymlar, opera çykyşlarynyň ýatda galyjy bolmagyny üpjün edýär. Milli operasynyň otunyna ilkinji gezek unanylýan video görnüşler teatr dramaturgiýasyny hasa baýlaşdyrýar. Ustadlaryň we ýaşlaryň bilelikdäki topary milli sunugatyň iň gowy däpleriniň nesilden nesile geçmek ýürelgilerini ýeni döwür ýoly äşkär etdi. Watany wapalygy, söýgüni, dostlugy, ahlak gymmatlyklaryny wasp edýän täze opera eseriniň dörejilik ruhuny aýratyny tamak gerek. Mehriman akademiyanyň ýurdumyzyň Liverpool aýatyna iş tapanyň ýaş satynjylaryň durmuş toýu bilen utgaşmagy, baky berkarar watanymyzyň toý bayramlary wesenýanyň aýdym tutnamalardyr. Arkada prezidentimiň ak patasy bilen açylyp ulanmagy berilen Kerki Howa mendilinden hormatly prezidentimiz bilen täze uçurdy. Kerki şäherinden Türkmenawa şäherine ilkinji uçuş amala aşyrlandy. Oň ilkinji ýolagçylary bolan ýaş satynjylaryň Türkmenawa şäheriniň bagd köşkünde durmuş toýlarynyň toýlanmagy täze dören maşgalanyň ulan dogan garnaşlarynyň ählimi şatlygyna gurly. Mehriman akademiyamiz bilen söhbetdeş bolup, hormatly prezidentimiň wesiýetlerini galplaryna goýan bagtyar ýaşlaryň durmuş toýum ýokary ukunetlige wesenip geçirli. Bu şatlykly toýun sebäpkärleriniň ata-eneleriniň dogan garnaşlarynyň dost ýarlarynyň gatnaşmaklaryna geçirilen toý dawarasy ýurdumyzda milli ýörelgäniň dawarlanan ýanynyň ata watanymyzyň geljek bolan ýaş nesiller üçin arkada prezidentimiň başda durmagyny äger tul aladalar edilýäniň aýdym tutnamasy boldy. Hormat prezidentimizin ýyl bekbidine gönüktirilen işleri, watanymyza gazanýan üstünlükler geçirilen şäherleriň özüni düzýär. Ýokary ruh biletigi ösenen maslahatlar hormat prezidentimizin ýyl bekbidine gönüktirilen beýik işlerini öz bolşuly hoşallygy urlýar.
Hormatly prezidentimizin aqpata vermegi bilen Kerki halkara howa menziliniň ulanmagy berilmegi, ýurdumyzyň ulug toplumynyň ösüşiniň aýdyň beýanyny eşger etdi. Bu arada Türkmen Howa Ýollary Agentligi tarapyndan geçirilen hoşarlyk maslahatyna aýratyn bellenildi. Çykyş edenler dödümiň ösürilmegi üçin irgensiz alady diýen arkada prezidentimizde alkyş sözlerini aýtdylar. Halkara ölüňlerine laýyk gelýän howa menzili ýurdumyzyň ähli urlardaky ösüşleriniň öz boluşly beýanlary, Türkmenistanyň geografiýa taýdan amatly yerleşmegi, onun Ewraziýanyň ören möhüm ulug üssaşyr çatyryw hökmündäki barha artýan urny şertlenirge, biziň döwletimiz bolgamda bar bolan ulug kuwwatyny dolu durmuşa geçirmege çalışmak bilen, ulugyň ähli urunuşlarynyň maddi enjamlaryň binýadynyň toplumlaryň döwri waplaşdyrylmagyna gönükdirilen milli maksatnamalary amala aşyrga, maslahaty gatnaşyjylar dödümiň ösürilmegi üçin ihlasly işlejekdiklerini ananyrdylar. Liverpool aýatynyň köp orly hasahanasyny Gurbangulu Berdimuhammedow adynaky howanarlyga mätäç çağlara himayet bermek boýunça hayır sahabat gatnaşyndan Liverpool aýatynyň her bir etrawynyň hasahanalarynyň çağlar bölümi üçin täze tez kömek awtolawlarynyň sogat berilmegi münasibetli hoşarlyk maslahaty geçirildi. Onu çykyş edenler saglyk ulgamyny amala aşyrgan işler üçin arkada prezidentimize hoşarlyk sözlerini beýan etdiler. Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklary institutyna hormatly prezidentimiziň Türkmeniň döwletlik görelgi saatly kitabynyň italyan diline neşriniň tanışdyryş dawarasy şany senilen çäreler bilen toşdy. Bu dawara sanly ulgam arkaly Italiýadan wekiliýetiň gatnaşmagy aýratyn ähmiýetli boldy. Türkmenistanyň prezidentiniň bu kitabynyň italyan halkyna Türkmenistan barada has köp öwrenmegi mümkinçilik berjekdigi hemde iki ýurdun arasyna halk diplomatiýasyny ösdürmege ýardam berjekdigi barada bellendi. Arkada prezidentimiziň bu kitabynyň wajipligi hakyna aýtmak bilen Italiýanyň siýaset bilimining taryhy boýunça professory Fabio Ruggi kitabyň türkmen halkynyň dostluk, batyrlyk, bilimli bolmak we mehmansewerlik ýaly däbi urlan gymmatlyklaryny açýan hazina dany belledi. Tanıştırış dawratyna gatnaşyjylar hormatly prezidentimize dörejilik üstünliklerini arzu etdiler. Hyzmatdaşlygyň çäklerini medeniýet we sunugy işgärleriniň hemde Magtumuly Pragynyň şaryat günü münasibetli. Magtumuly adnak Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň we Yerevan Döwlet Uniwersitetiniň professor mowlumarynyň gatnaşmaklaryna teleköpür arkaly ilmi usuly maslahat geçirildi. Magtumuly adnaky Dil, Edebiýat we Milli Golýazmalar institutyna geçirilen maslahat, Magtumuly Pragynyň edebi mirasynyň garaşdyrlyk ýyllaryny öwrenişi diýilip atlanyrly. Milli Howpsuzlyk institutyna geçirilen maslahat şaly seneler başlanýarly. Turkmenistan İçeri işler ministrliginiň institutyny medeniýet we sunugy işgärleriniň hemde Magtumuly Pragynyň şygyryat günü münasibetli ilmi amaly maslahat geçirildi. Harvey institutu geçirilen ilmi amaly maslahat medeni mirasymyzdy Magtumuly Pragynyň genji hazinasy diýilip atlanyrly. Turkmenistanyň Serket institutyny Türkmen medeniýeti we sunugy Magtumulynyň edebi mirasy nesil terbiýesiniň binýaty atly ilmi amaly maslahat geçirildi. Turkmenistan Inženerçilik we Ulu Kommunikasiýalar institutyna geçirilen ilmi amaly maslahat Magtumuly Pragynyň dörejiligi milli medeniýetimiziň we sunugymyzyň şamşyragydyr diýilip atlanyrly. Türkmen Owakyjylyk Uniwersitetiniň medeniýet sunugy işgärlerini hemde Magtumuly Pragynyň şygyryat günü münasibetli geçirilen aýdym sady şäheri ol ruh wenetligi we senni. Türkmen Döwlet Ykdysadyýat we Döwletleniş institutynyň şanly seni münasibetli berqarar döwletimiziň medeniýeti we sunugy Magtumulynyň şygyryat dünýäsi milli ruhly, döwrwap nesli terbiýelemiň nusgalyk ýolratly ilmi amaly maslahat geçirildi. Murat Garif adynaky Türkmenistanyň Döwlet Lokmançylyk Uniwersitetiniň maslahat şanly seneler bilen bagly boldy. Magtumuly Pragynyň şygyryat dünýäsi Türkmeniň medeni mirasyny öwrenmeň ilham çeşmesi ratly ilmi amaly maslahat Türkmen Döwlet Binagarlyk Guruluş institutyna geçirildi. Halkara insanperwer ilimler we ötüş uniwersitetine geçirilen çäre medeniýet we sunugy işgärlerini hemde Magtumuly Pragynyň şygyryat gününe başlandy. Owathan adynaky injener tehnologiýalar uniwersitetine şaly seneler münasibetli geçirilen çäre işçen häsiýet mahsus boldy. Türkmen Döwlet Medeniýet institutynyň çärede Magtumuly Pragynyň şygyryat gününe başlandy. Şeýle çäre Döwlet Mehmet Azad adynaky Türkmen milli dünýä dilleri, telekommunikasiýalar we informatika, energetika, maliýe, Türkmen Döwlet Bedenteri we sport, ýagşylyk hakaýfa adynaky Halkara neft we gaz uniwersitetinde geçirildi.
Türkmen Ova Hujuluk Institutu'nun Turkmenistan'ın medeniyet ve sınavlı işgallerini kemde Mahtumulu Pragi'nin şığıriyet günü münasibetli milli medeniyetimiz ve sınavotimiz halkımızın ruhu bağlıqdır adlı alma amal mahsuat geçirildi. Milli medeniyetimiz ve sınavotimiz halkımızın ruhu bağlıqdır adlı alma amal mahsuatı Turkmenistan'ın Ova Hujuluk ve Daşkı Urşav Gorma kemde Bilim Ministerliği Türkmen Ova Hujuluk Üniversitesi bilen birlikte geçirdiler. Sport ve Yaşlar Siyaseti Ministerliğinin kuramağına mahsuat şalı fenliler bilen bağlı bolly. Turkmenistan'ın Döwlet Serket Gulluğu'nun Magtumuli Serket Birikmesi'nin merdana serketçilerinin gatnaşmagyna Magtumuli etrawyna yerleşýän Magtumuli Praga muzeýine gedilenş guruldy. Häzirki gyzgalyňly günlerde ýurdumyzyň welaýatlarynyň edermen gallaçy daýhanlary buğday orogyny ýokary depkinne dowam etdirýärler. Welaýatlaryň gallaçylary şu ýyl ýetişdirilen buğday hasylyny iň soňky diýenesine çen ýetkisiz ýygnap, Watan Habarlary tapşyrmak boýunça işleri takyk we sağlaşykly gurdular. Bugun morsa Daşowut welaýatynyň görügli etrawynyň, Mar welaýatynyň Mar etrawynyň edermen gallaçylary buğday öňürmek boýunça döwlet öňündäki şertnamalaryň tapşyryklaryny üstünlükli berja etdiler. Mukaddes garaşdyrlygymyzyň şanly 30 ýyllygynyň giňden bellenýän ýylyna türkmen gallaçylary ola zähmet üstünlüklerini gazanýarlar. Ýurdumyzyň ekrançylary hormatly prezidentimiziň döwletimiziň ykdysady kuwatyny artdyrmak, azyk bolşulugyny üpsün etmek, topragyň hasyllygyny hasam ýokarlandyrmak boýunça öňde goýan wezifelerinden ugur alyp, şu ýyl buğdaýyň bol hasylyny ýetişdirdiler. Gallar ogmöwsümine daýhanlar işleň depkinini gün saýyn güýçlendirýärler. Şoň netijesinde galla tapşyrmak boýunça şertnamalaryň borçnamalaryny ýerine ýetirýän etraplaryň sany barha artýar. Mar welaýatynyň Mar etrawynyň gallaçy kärençileri 37.200 tonnadan gowrak. Daşowut welaýatynyň görügli etrawynyň hasylysatlary bolsa 28.500 tonnadan gowrak dänäni döwlet garmanyna tapşyryp, bu baradaky şertnamalaryň borçnamalaryny berza etdiler. Watanymyzyň daýhanlarynyň gazanýan zähmet ýeňçileri şanly garaşdyrlygymyzyň bayramçylygyna görülýän taýýarlygyň sähäklerini öňde durýan wezipeliň abra bilen hötdesinden geljekdigine ynam döredýär. Ova hojuluk buğdagyny ösdürmek meseleleri hormatly prezidentimiziň Hemiýeçilik Unus merkezinde saklanýar. Welaýatlary mundan beýlegem ösdürmek, ýurdumyzda azyk bolşulugyny üpsün etmek, türkmen döwletini hasam ösdürmek we ýylatyň awadançylygyny ýokarlandyrmak maksady bilen Ova Senat toplumyna ägir dili maýagoýum seristeleri gönükdirilýär. Hormatly prezidentimiziň başçylygyna ýurdumyzda gazanýan üstünlükler buýsançydyr. Munyň şeýledigini ahal welaýatynyň Senat kärhanalygyny mysalyna da göz ýetirmek bolýar. Ahal welaýatynyň Beherden etrawynyň Garagun owasynyň çägine bina edilen Okuyply Kärdeşler hususy kärhanasynyň umumy tutýan meýdany 25 hektara barabardyryp, ýylla 70.000 tonna guru gurulşy garyny materiallaryny we 180.000 metr kub gaz beton öndürmek maksady bilen gurulan bu kärhanada daşary döwletlerden getirilen iň kämil tehnologik enjamlar oturulan. Guru gurulşy garynlaryny öndürýän we gaz beton bloklaryny öndürýän bölümlerde çygmal kökmünde sement kwarts çägisi, öwelen gips daşy, sönmede kek we alüminyum pastasy ulanylýar. Çygmalyň aglaby bölegi öz döwletimizde önerilýän önümlerden ibaretdir. Kärhanada dürli ölçeklerdäki gaz beton bloklary öndürilip, olar ýurtymyzda giň ýerimde ýaýwanlandyrylan gurulşyk meýdançylaryna ýetirilýär getirilýär. Bu kärhanada öndürilýän gurulşyk önümleriniň Gazagystan, Özbegistan ýaly ýurtlarynda eksport edilýänini gowunç bilen bellemek gerek. Bu ýerde 150 adamyň işlemekleri üçin iş orny döredilendir. Şeýle-de işgärlen has öndürjülükli zähmet çekmekleri üçin oňoýly durmuş we iş şertleriniň döredilendigini aýtmak gerek. Kärhanaň agzybir işgärleri şeýle kärhanany gurduryp beren üçin milli liderimize alkyş sözlerini beýan edýärler. Hormatly adamlar, Numarsa ýurdumyzyň welaýatlaryna we paýtagtymyz Aşgabatda 24-nji iýuny saat 20-den 25-nji iýuny saat 20-nji boljak howa barada Türkmenistanyň howa maglumat gullugynyň berýän habar bilen tanışylaň. Balkan welaýatyna adbulut howa bolup günörtü günne ordan 9.14 metre ýetýän şemal ufer. Howa gejesine 25-30 gradus maýl. Gündüzine 37-42 gradus, kenarky taraplaryna bolsa 33-38 gradus ysy bolar. Ahal welaýatyna adbulut howa bolup Demirrazyk kilometrden 9.14 metre ýetýän şemal ufer. Howa gejesine 20-25 gradus maýl. Gündüzine 36-41 gradus ysy bolar.
Mara welatyny açyk howa bolup, Demirazyk günü ordun tiles kuntu 9-14 metre yetýän şemal uçur. Howa gijetine 20-25 gradus mayl, gündüzüne 36-41 gradus ıssy bolar. Leva polatyny da açyk howa bolup, Demirazyk günü ordun tiles kuntu 9-14 metre yetýän şemal uçur. Howa gijetine 19-24 gradus mayl, gündüzüne 35-40 gradus ıssy bolar. Daşawd welatyny az bulut howa bolup, Demirazyk günü ordun tiles kuntu 9-14 metre yetýän şemal uçur. Howa gijetine 21-26 gradus mayl, gündüzüne 33-38 gradus ıssy bolar. Paýtagymyz Aşgabatda az bulut howa bolup, Demirazyk günü matardan tiles kuntu 10-12 metre yetýän şemal uçur. Howa gijetine 22-24 gradus mayl, gündüzüne 37-39 gradus ıssy bolar. Ýurdumyz boýunça iýun aýynyň 25-ni magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda bolmany araşdyrýar. Idi watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düdümini todan bölejikleriniň möçberiniň kadadan dokury götürüm artma bilen baglanşykly, howa şertleriniň adam bedeni ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňüni almak üçin agyl borun örtüklerini ulanmagy, şeýle-de tomuz basyny howanyň derejesiniň ýokary galýan gullerini basla görä geýinmegi maksat berýär. Mehriban ileşler, bu düzgünleri berk berje etseňiz, ýeriň islenip basyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen Watan Habarlary gepleşimizi jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwründe ata Watan Türkmenistan ähli babatlarda tüşerýär. Ähli tüşen özünni bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Hoş sağ olun,